Gipriyar Azatlyk Radiosu, efirde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Abaşanyň merkezi komanda bünyesi Merkezi Aziýa ýurtlarynyň harby serkerdeleri bilen Daşkentde duşuşdy. Birleşen Ştatlaryň merkezi komanda bünyesi Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine Merkezi Aziýa we Günorta Aziýa ýurtlarynyň ýaragly güýçleriniň harby serkerdeleri bilen nowatdaky maslahatyny geçirdi. Birleşen Ştatlaryň merkezi komanda bünyesiniň komandiri general Joseph Votel maslahatyň tamamlanmagy münasibetli 21 fevralda beýanat ýaratdy. Beýanatda maslahaty beýimçilik eden prezident Şavkat Mirziýoýew hemde Özbegistanyň Gorunmak ministrligine minnetdarlyk bildirilýär. Bu konferensiýany geçirmekde Birleşen Ştatlaryň merkezi komanda bünyesi bilen hyzmatdaşlyk eden ilkinji Merkezi Aziýa ýurdu hökmüni Özbegistan, Merkezi Aziýada we Günorta Aziýada howpsuzlygy hemde durnuklulygy puwtalandyrmakda möhüm rol alýar diýip beýanatda aýdylýar. Özbegistanyň Gorunmak ministrligi 19 fevralda ýaýradan beýanatyny maslahaty Özbegistanyň, Gazagystanyň, Türkmenistanyň, Täjikistanyň, Pakistanyň we Owganystanyň ýaragly güýçleriniň harby serkerdeleriniň, şeýle-de Kyrgyzstanyň ýaragly güýçleriniň dolandyryş idarasynyň başlygynyň orunmasarynyň hemde Birleşen Ştatlaryň merkezi komanda bünyesiniň komandiriniň gatnaşýanlygyny habar berdi. General Votel'in ýaýradan beýanatyny maslahata gatnaşan ýurtlary regionu durnuklulygy saklamagy, oňa awanýan wehimlere garşy durmakda hyzmatdaşlygy we dialogy puwtalandyrmagy dowam edýänlikleri üçin minnetdarlyk bildirilýär. Birleşen Ştatlary regionaly partnerlerimiziň durnuklulygyna we özüň tyýarlylygyna goşunt goşmak üçin konstruktiw ýollary awtarýan wagty hyzmatdaşlygy ösdürmäge we puwtalandyrmagy ıgrarlyk alýar diýip beýanatda aýdylýar. Özbegistanyň Gorunmak ministrliginiň ýaýradan beýanatyny maslahatyň dowamyny regional howpsuzlyk, Owganystandaky durnuklulyk, terrorçylyga garşy göreş, neşe serişleriniň ýaýramagy we kiber jinaýatçylyk ýaly meseleleriň ara alınıp maslahatlaşylýanlygy habar berildi. 21 fevralda Sputnik neşriniň habar bermegine görä, Daşkentde geçirilen maslahatda Özbegistanyň ýaragly güýçleriniň baş ştabynyň başlygy Pavel Ergashew Demirgazyk Owganystanaky durnuksuzlygyň Merkezi Aziýanyň howpsuzlygyna wehim salýanyny aýdypdyr. Demirgazyk Owganystana durnuksuzlyk ojaklarynyň tüýşýän alamatlary göze ilýär. Bu Merkezi Aziýa ýurtlarynyň howpsuzlygyna awanýan wehimleriň artmagyna getirýär diýip Ergashewiň sözleri Sputnikde getirilýär. Özbek ştab başlygynyň sözlerine görä neşe söwdasy çynlyky howp bolmagyna galýar. Onuň girdijileri jinaýatçy we terror toporlaryny maliýeleşdirýär. Ergashew eden çykyşynda Owganystanda ýagdaýlary durnuklaşdyrmak meseleleriniň halkary we regional derejede giňden ara alınıp maslahatlaşylýanlygyny ýatladypdyr. Ol muňa Kabul prosesi, Moskva formaty, İstanbul prosesi, Aziýanyň ýüregi ýaly platformalar mysal görkezipdir. Türk medeniýetine çykan habarlara görä maslahatda Votel Birleşen Ştatlaryň Taliban bilen gepleşmekdäki maksadynyň Owganystanyň goşun çekmek däldigini aýtdy. Owganystanyň howpsuzlygy üçin etmek üçin ok atışygy besetmek boýunça alınıp barlayan gepleşikleriň zerurdugyny utan Votel'in munyň bilen bir hatarda Talibana garşy harby basyşlara dowam ederiz. Missiýamyz ütgemedi. Goşun çekmek üçin bize buyruk berilmedi diýen sözleri Türkiýanyň Star gazetinde getirilýär. 2018-nji ýylyň noýabr aýyna Rus medeniýetine Türkmen-Owgan serhedine howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ýaramazlaşýanlygy barada habarlar peýda bolupdy. 16-njy noýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bu habarlary inkar etdi. Noýabr aýyna kollektiw howpsuzlyk şertnamaty guramatynyň ýolbaşçysy Valeriy Semirikow Türkmenistan we Täjikistanyň Owgan serhedine güýçlü ekstremist toporuň döremek ähtimallygy barada Gıda Agda ýurtlarynyň 21-nji noýabrda Moskwada geçiren howpsuzlyk ýygynyna çykyş etdi. Bu habarlaryň fonunda noýabr aýyna Türkmenistan harby ätiýaşlykdaky serkerdeleri hasaba alyp başlady. Türkmenistanyň döwlet ýetirigine habar serişdelerine Türkmen-Owgan serhediniň howpsuzlyk wehimleri barada maglumat berilmeýär.